Pia с вами Муаммад. С Team вами match. Let's go.
Olanlar gidler. Salam hemmeňize. Hoş gördük. Bugün nesip edenden häzir oyunlarymyza başlar. Adamymyz känardan ýyrmyş. Ondan diýip motor başlar. Stres oýnalym. Bugün oyunlarymyzyň arasynda bir oyunumyza 40 manat bayrak kem goýup oýnar. Ýadyňyzda bolsun. Ömür wagtlarynda çykaray dostum diýer. Bayrak goýup oýnamyza çykarar olanlar. Bayraksız oyunlarymyzda oýnasynlar paka. Bu miýadaylaryňyz efirde kemçilik ýokdur, olanlar gyzar kemçilik bolsa kommentariýa ýazyp aýdyp bilersiňiz. Göderýän. Bir adam, olanlar gyzlar girin reski başlalyň. Girin şunu olup oturmalyň, girin oýnalyň. Aýdyň nepes, garaş girjekde gir dostum, garaş otyrs. Instagram Gaming Türkmen dostum defede görkeli duranlar defede seret. Yukarıda görkelilendir. Gaming Türkmen diýip ýasan çykar Instagramdan. Привет dostum, goýmaýa daýlan, anlatma. İt parol ýene orada uğratjan. Olanlar gyzlar Instagram sahypymyza UC gerekleriniz bolsa, Royal Pass gerekleriniz bolsa hem alyp berýänler, sawarlaşyp bilersiňiz amatly wagtdan. İki adam nabil denedi. Hawa dostum, iki adam, iki akkaunda men özümki. Semel akkaundum. Şondan iki adam. Birine lob atjan, birine de berdi efirde oturayan olanlar. Şondan iki sany. Yetmişteki adam olanlar girin başlalyň reski. Tozan adam bolsa başlalyň olanlar ýene 10 tane adam ise başlalyň izleyip oturmalyň. Tozan olalyň başlaýas. Aliýew 14. komanda taý geljek ýokdur diýe. Bak biler. Başlaýas olanlar häzir. Ýene bir 10 tane adam diýersin başlalyň onsoň. Olanlar like koyup kanalımıza agza bolmam ýatdan çykarma.
81 adam. Oğlum resk girin oynayalım. 80 adam olduk. Girin başlayalım. 10 yerde oturmalım. Sen adam olunlar yani 8 tane adam girse başlayar. Молодец, атавай diye. Gironak başlaydı ya. Hazır dostum bir komandamız girsin. Girecek kardeşler bir mutlu şolarım girsin başlayaz. Girmeselerini koynumuzda oynarlar. Nasip olsa bu oyunumuza başlayabilirim. Bir komandamız girsin. Bana girecek kardeşler tip yazırlar şu an. Onda näme olunlar? Başlayalım garaşy oturmalım, kany eýlenmäliň, ýetişmedikler. Indi lobbyymyza girip bilersiňiz, indi lobbyymyzga meet parol kommentariýa ýazar. Şonuň girip bilersiňiz, başlaýatyn olanlar gön bir mutdadyr. Başlatýan. Başlayat olunur. Girin başladık. Onda näme başladık? Yetişmedikler, indi lobbyymyza girip bilersiňiz, kommentariýa bu oýnumyz diňden soň indi lobbyymyzyň it parolny ýazarsyz. Bunu näme olanlar wizar başlady. Kemmäň udaç güýçli bolan komandamyz gazandyn diýär, şu oýnumyza başlaýar.
Samolyodumuz Gatkan, Pachinkin, Farmın ve Navropnoy'un yanına hiç gitti. Verdi ikinci 18. komandamız yok ya. 3 komandamız. George Blodarap Barvotur 22. komanda, 19. komandada möktü. Verdi görelin hani. Nerede komandalarımız? Kanolar var. Nerelerde go kuşlar olar. İkinci komanda. Verdi George Bula gel otur yanlarına 4. komanda, 10. komandada yakın 2. komanda. 2. komandada Faruk Mara Pomidor diye. Designer. Niti. Verdi 4. komandamız George Bula düşüptür. 10. komandada bulara yakın düştüler. İkinci komanda Rangırdaki caylara taraf bitti. Verdi 4. komandanın George Pulu'yu yok ucuyordu. 10. komandada bulan Angırdan'da düşüptür. 4. komandamız Pro'lar komandası. Pro Bot, Pro End, Pro Bro, Pro Ice. Verdi 2. komandamız. Verdi 20. komandamız. Sasnovka düşüptür. 18. komandamız. Takımın olmuş 55. Bro Bakı. TMP Samurai ve Mara Ilham. Verdi 18. komanda 15. komandadan bir nikma başarıyor. Verdi bomba. 15. komandadan 18. komanda taraf verdi 15. komanda. Union King. Verdi Union Assassin. Takımın olmuş 55 yıkma başarıyor. Union Assassin verdi takımın olmuş öldürdü. Görelin hani 15. komanda 18. komanda. Nip Venom. Verdi 18. komandadan. Bir 15. komanda öldürdü. 15. komandadan 4 adam 18. komandadan orada 3 adam mal verdi. Görelin an 15. komandam 18. komanda. Verdi Union İmparator'un adacık canı aldı. Union King verdi 18. komanda taraf atıyor. Verdi 18. komandadan. Yine bir nikyalar 15. komanda.
Berdi. Union İmparator. Yine bir yıkma başarıyor 18. komandadan. Berdi. Maralhım. Öz dostun kaldırıp otur. Berdi de komandalarımız bir güne yakın 4. komanda öyle 16. komanda. 2. komanda. Berdi pro komandası. O 2. komanda. Berdi Faruk öldürdüler. Nereden Kerim Ko Berdi 4. komanda taraf atış ettiler. Berdi 4. komanda öyle 2. komanda. Berdi 4. komanda 2. komandan öldürmeyi başardı. 16. komanda ölen. 4. komandamız yakın verdi. Hadi Gorkoz yoluna multipo verem. Berdi 21. komanda öyle 12. komanda. Aziz Oğuz baba bomba ölen Serdar yıkma başarıyor. 12. komandadan 4 adam. 20. komandadan 2 adam. Berdi 12. komandadan Aziz Oğuz yine bir yıkma başardı. 12. komandadan 2 adam yerde. Onlar giller kanalımıza agza ol, like koyma miyattan çıkarma. Berdi 20. komanda. 12. komanda. 12. komandadan Berdi 21. komanda taraf bomba eliyor. Berdi Marcus Serdar kaldırıp oturuyor. Bu Berdi yine de. 12. komandadan 2 adam yerde. Berdi bir adam yerde. Ali Berdi Serdar Max kaldırıyor. Berdi de agent. Graf kaldırıp oturuyor. Berdi 12. komanda Graf öldürme başardı. Multipower Gorko'da olanlar Multipower'da 11. komanda olaram gayettiler Multipower'da. 3 adam Nice Kill Camera Avenger Camera Yunus. Berdi 11. komanda drop çağırıyor. Ne var apnoyda 20. komanda mı drop çağırıptır. Berdi 5. komanda ölen 20. komanda. 20. komanda verdi. 5. komandan ölürme başardı. Drova alptırlar etti. 20. komandadan 4 adam var.
Bärde 16-njy komanda bilen 4-nji komanda ýakyn. Dördüncü komandadan bärde 2 adam. On altıncı komandadan 2 adam. Bular iki komandamdan zonan daşynda göreliň any. Komandalarymyz zona edermeýe atışlarym berdi. İki komandada garşylykly bomba atışýarlar. Evet, 16. komanda Merdan Kerim Ku Pro Bodik bu başarılar. Verdi. 20. 12. o 20. komandalarımız birbirine yakın. Verdi 12. komandadan bir adam yerde. 20. komandamızdan 4 adam verdi. Merdan Kerim Ku. Yanki yerde öldürmeyi başardı pro. Bro'num. 4. komanda da verdi. Blaze. Verdi 12. komandadan 2 adam yerde. Verdi Blaze Panda 12. komandadan 3. adamı ihtiyar. Bu birini öldürüyorlar. Bir 12. komandadan Marcus 14. komandadan 2 adam Perhat Dülen Fury Kerşe komandalarımız hem yoğuşluk bilen zona taraf gaydı uğradılar.
Berdi 14. komandamız bilen 20. komandamız yakınlayar. Wow. Berdi time bir tamadan. Ören go gudar geldi. Fırkaya atarıp. Berdi Max'ım öldürüyor 20. komanda. Berdi Pergadın yok hoca öldü. Berdi 20. komanda Pergadın öldürüyor ve Berdi 14. komandanım 20. komanda öldürmeye başardı. 20. komanda taraf 11. komandamıza yakınlayar. Efiriniz deşkası bağ olunlar. 30 sekund yalak var kendine alıyorsun. M249 var Berdi. Durağımızda adam. Berdi 20. komanda. 17. komanda ve 8. komandalar yakın. 10. komanda da bunlar yakın atıyor. Berdi 17. komandadan gold parajuda mikyar. Berdi 10. komanda da 8. komanda yakın. 10. komanda Berdi 8. komandadan Mart'ta komanda mikyarlar. Bu Berdi 10. komanda 8. komandan öldürmeyi başardı. 20. komanda da Berk yakın. 29 adamımız ve 9 komandamız kaldı. Onamızdan kiçel yer da yoşladan. Berdi 20. komanda ölü 11. komandamız yakın birbirine. Komandalarımız ikisinde de zona gitmek gerek. Berdi 20. komanda 11. komandadan bir yenik ya. Öldürdüler onu. Ve 20. komanda Berdi 11. komandanı öldürmeye başarıyor. 3. 6. 24. komandalarımız zona taraf gelip oturuyor. 15. komandamız Union komandasımız zona taraf kayıttı. Bergen bir drop'umuz düşüp oturuyor. Görelim drop da avayım. Şilem ve branjlet var. Verdi 3. komanda öyle 6. komandamız yakın rak. Zadeçkaz bağ olunlar bağ. 30 sekund yalay. Kendi alıyorsun. Verdi 6. komanda. 2 adım. Yanlarına. 3. komandadan 4 adım. Ава, 30 секунд задержка свого каналу. Olanlar geldiler kanalımıza. Agza ol, like koymamı yattan çıkarma.
Bärde 3-nji komanda, 6-njy komanda tarap atýarlar we bärde azadyň jany örany az galdy. 3-nji komanda, 6-njy komanda tarap barap atýar. Azat bärde jany doldurýar. Bärde Izrail'e murýarlar. Bärde 3-nji komanda, 6-njy komanda tarap atdyňdy. Bärde Stalker Izrail'in janyny gowazaltýar. Azadygam Izrail'in jany az. Olunlar häzir bu oýnymyz diýinse kommentariýa indiki lobby'mizgam it parol ýazylar. Bärde azad ýykýar 3-nji komanda. 3-nji komanda bärde 6-njy komandany öldürmege başardy. Zonamyzyň içinde 24-nji komanda we 20-nji komandamyz bärde 10-njy komandamyzdan zona tarap gelip otýar. Öňlerine 23-nji komanda. 15-nji komandada ýakyn bärik. Union komandasy. Union İmparator bärde 10-njy komandany görýär. Bu bärde 10-njy komandadan 2 adam ýerde. Timur Bu bärde Union Assassin 10-njy komandanın kaptanından aýlanyp gelip ýykýar bärde Timury. Union Assassin 10-njy komanda. Bärde 10-njy komanda 10-njy komandany öldürmege başardy. Göreli 10-njy komanda zona girip biljekmi? Bärde zona ýykylýar Union Assassin. Union kiňem bärde zona ýykylýar. Union Assassin bärde öldü. Union kiňem bärde ölýär. Göreli 10-njy komandamyz zona girip bilermi? Giripdirler. Jim 16 adam we 5 komandamyz galdy. Bärde 24-nji komandada ýakyn 10-njy komanda.
20. komanda, 24. komanda, 10. komandalarımız verdi yakın. Komandamız öyle, 24. komandamızdan yakın. Verdi. 24. komanda verdi. Şu atır o 20. komanda var yer verdi. Zonamızdan şu uğradı verdi. Ya 3. komanda öyle 20. komanda. Verdi limited. Komandadan. Birini öldürüyor. Verdi 3. komanda. Limited'e öldürüyor. 3. komanda verdi. 20. komandan öldürmeyi başardı. Ba olunur yine ba. Yadır it parol yazar komentarya. Verdi zonamızdan Gokçeli o komandalarımız birbirine yakınlaşır. 12 adam o 4 komandamız var. Yirminci komanda öyle 10. komandamızdan verdi yakın. 10. komandadan 2 adam. Verdi Union İmparator. Verdi 20. komandadan. Tamam beyler tamam. 24. komandadan birini yıkmayı başardı. Verdi 10. komanda o 20. komanda yakın birbirine. Verdi bu bomba öyle 20. komanda 10. komandadan birini yıkıyor. Verdi 20. komandamız 10. komandamızı öldürmeyi başardı. Verdi 3. komanda öyle 20. komanda. Verdi 24. komanda 3. komandadan birini öldürüyor. 24. komanda 3. komanda atarıp yakınına atıyor. Şimdi 8 adamımız 3 komandamız var. Verdi 24. komandadan 3 adam.
20. komandadan 3 adam. 3. komandamızdan 2 adam aldı. Yani 20. komanda 24. komandanı görüyor ve bir yıkma başarıyorlar. Bu 20. komanda ve 24. komandanın ikinci adamı yıktı ve şeyler 20. komandamız Pabedan alma başardı mı diye solunu gattı go oyun oldu. Don, Bots, Tama, Beer, Luffer, Bunny, Blaze, Panda bu oyunumuzun birinci oyunu alma başardılar. İkinci oyunumuz olsa T34 komandası alma başardı. Üçüncü oyunumuz Telka Reach 99 Sahet ve Alif Dağlar alma başardı. İkinci lobbyimizin it parolunu hazır komentara yazarsa olunlar.
Olanar giydiler. Reski girelim derodan oynar sali. Hacker bar oyunda biraz dal et koyuyor ha işte kim ol hacker'ın adı kim näme diýip geliyor. Birinci lobbyda gatnaş bilmem de. Balya bu lobby'imde gatnaş hay dostum. Gir oynaling derodan. 49 adam, 50 adam malı olanlar girin derodan. Inni koynumuzda 40 manat koymamız mümkün. Hançur oyun adam malı, inni koynum 100 adam malı 40 manat bayrak koy oynaling olanlar. Serdar Murat, Rebiyatar aydan da ilk para alıyor. Häzir dostum Murat'tan. Yukarıda da ba hava dostum häzir yeni täzelenme ýazarlar. Ýöne yukarıda ba azıcık yukarı kalırsan komentar ýany. Täzeden ýazarlar galyndan. Oğlum nargillar yeni oraya gattatken UC gereňiz, Royal Pass gereňiz we bolsa Gaming Türkmen Instagram sahipamyzda şo taýdan. Kime sowa diýilse ýa öňüz alasyňyz diýilse maňa ýazyp bilersiňiz men alyp berýän we kime uğratmaly bolsa uğratyp berýän. Instagram sahipamyz depede de görkezip duranlar. Girin oğlumlar başlalyň. Red. Bolya dostum. Red bolsa. Indikide de döder. Ýalňyş aýdan bolsam bagyşlaň. Eltekde adam bolduk. Şuloy 100 volt girdi. Inni koynumda bayrak goýursa olanlar. Şuloy 100 volt oynalyň, inni koynum 100 volt oynalyň, inni koynumda 40 manat bayrak goýulyň, kabed alan komandamyza. Altmış adam. Hacker ýazda dostya. Mene hacker olmadym olanny ştaýda olanyň bir gördüm diýip ýazyp duradyn ýa-da diýdim. Altmış ýaş adam olanlar. Girin oğlumlar girin inni koynumuzda 40 manat bayrak goýulýanlar inni koynumuzda gatnaşjak bolsaňyz girin pulaýna oýna. Şuloň 100 bol oynalyň inni koynam 100 bol oýnasa 40 manat doýarsa olanlar. Habed alan komandamyza girin şoň üçin dostlaryňyza dowradyň. Derodan oynalyň. Girelim oğlumlar. Beyler. Derodan oynap başlalyň.
67 adam bol oğlunlar. Hadi yine. 20 sancak 10-20 sancak adam versin başlayalım ansam. Yetmiş adam olunlar. Yetmiş yedi adam. Yetmiş dokuz adam. 81 adam olanlar yani 19 adam mirza başlaya 80 adam girelim derodan başlayalım olanlar indi koynumuzda 40 manat bayramımız olar yadınızdan çıkarma. Seyseninci adam. Koynumuzda 40 manat bayrak vardır. Olanları yadınızdan çıkarma. Seksen 87 adam. 90 adam. Yani 10 tane adam mirza başlayaz olunlar. Beyler. Girelim kanalımıza like koyup ağza olmamı yaptın çıkarma. La música de Miyagi es la mejor aquí en República Dominicana, la que más suena aquí, en todo el planeta, en Miami, New York, Brasil, es la mejor aquí. Y en Rusia. Más Miyagi, Espi, son los mejores. Chacalaca, Chacalaca. chacalaca, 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 yo. Girin oğlunlar başlayın resk oynayalım indi koynumuzdan bayrak kılıp yattan çıkarmak tozun kadam oğlunlar başlayın Ряд фараонов прятать планы на плановый день. Комнаты сужаются, становится все делать лень. Бороду не брей, не пьяней, синька, сука, злей. Нет таких ребят, кто не знает, как убить в ней лень. Başlayatan oğlunlar bilmeniz girin deyip umid etken başlayın oyunumuza. Я брал свой стиль с поля Рогомаффина. Я жёг фитиль, ах ты Рогомамина. Я стал на путь самурая Дарвина. Я встал летать, но началась паника. Rise up, я хочу в рай сам. Плавает бутыль, я качаю под rise up. Rise up, делай наши звуки, повторяй голова. Эта песня Dero başlatcan. Indi koynumuz bayraklar olanlar kıyılar yadınızdan çıkarma.
näme? Başlaýar olanlar gyzlar hemme taýyn umyt etken ikinji lobby'ymyzda da başlaýar. Пунктира мыслей водопад. Мы мечтаем о свободе, мы хотим тонуть в любви, но нас тянут вниз грехи, там и тут стерегут они. Это лайф, а не байка. Перебереги понты, ведь тут сверкает у майка. Баламут фирменный, набит нанизанный, фразы козырные тузы. Остановись, не буди, фортуна, дай дух перевести мысли. Приконом базарим об этом. Это киношка бомба с острым сюжетом. Рам-бам-бам-бам, я пою о том о сём. Прибухни рядом и давай затрем. Порошок, хандру, штиль перевернем. Сработано здорово, стиль ветра переменно перевернет твой день. Это Амиго, Лаки Ман, делать фейлы. Делать фейлы. Rise up, rise up, rise up, rise up, rise up. Olanlar gyzlar näme başlady onu hemme udaçy. pasó? Padre, ¿por qué entra? Dime, ¿qué pasó? Vamos. Моя панама верная, рябого бедуне дасты, кока-кола вредная, утоляет жажду, я залип мой день, неси меня следом за собой, моя свобода. Jem tozan adam bolduk. Будто живой или мертвый. Пропагандируем добру. Ни к чему война миров, и наготове звезды, птицы, небо, воздух и вода. Пора подытожить эти терки, за бабло, печаль, беда. Наводим широко пора. Samolyotymyza muşdy. Samolyotymyz Georgia Pulling Hospital, Rainsgradka, Pachinka, Kuari, Fairfire we Sosnovkan ýanyny geçipdir. Не Walker, но крутой район и качево хотят. Раскачал ребят, но дядя не навалял под зад. Ты меня понял, если Komandanın вероломный. Ни ýoşluklarynda шагу назад, kuradylar. ни шагу назад, слышь, ни шагу назад. Подзови, но только без паники. Держи на мути, но только без паники. Biz adam bolmady, politik adam et başlady. Onu ýöne kän garaşdyryp oturmaly, bu başlady. Только без паники. Rise up, rise up, rise up, rise up. Komandanın ýoşluklarynda kuradylar. 20 komanda, 10 komanda. Severler tarafy barýarlar. Bärde 8-nji komanda bilen. O 8-nji komandamyza ýakynrak. 4-nji, 3-nji, 10-njy komandalarymyzdan bärde ýakyn bir-birine. Bärde 21-nji komanda bilen 3-nji komandamyz. Ya, 10-njy komandadan.
Bärde 4-nji komanda öyle 13-nji komandamyzam ýakyn. Bärde 3-nji komandadan. Dilşodyň ýökejeğe alypdyr komandadaşlaryny öldüripdirlermi? Bärde 20-nji komanda. Onu öldürme başarýar. Bärde 20-nji komandamyz ataman ýerde 20-nji komanda ölen 20-nji komandamyz ýakyn. Şahy Ýegenow 20-nji komanda Max takama onu öldürme başarýar. Bärde Redstone amala Max takama komanda ýykyldy. Sosnovkada 19-njy komanda ile 10-njy komanda. Blaze Panda 10-njy komanda taraf süýşip otyr 19-njy komandamyz. Virus Bärde Ya don komanda Blaze Panda nikgar. Narmet bärde 19-njy komanda tarap ýakynna otyr. Bärde narmetde bitýärler. Öldürdiler onu. Bärde 19-njy komanda 10-njy komandany öldürmegi başardy. Sewarynda 5-nji komanda, 6-njy komandamyz ýakynlaşa berdi. 6-njy komandadan 4 adam. 5-nji komandamyzdan 3 adam alypdyr. Bärde 5-nji komandadan takama 0-55 Ruslan Popoýew pena 2001 öldüripdirler bärde. Altynjy komanda 5-nji komanda tarap ýakynlaşyp otyr. Perhat Dracula Sehet Furkesha Görülen 5-nji komandam 6-njy komandam.
Berdi 5-nji komanda 6-njy komanda tarap ýakynlaşa. 6-njy komandadan bir takımın 55 üstüne gelip otyr. Berdi takımın 55 bir nikma başarýar. Berdi takımın 55 ikinciyine nikma başardı we 6-njy komandadan 2 adam ýerde berdi takımın 55 mikki alar. Berdi 5-nji komanda 6-njy komandadan 3 adam ýerde. Berdi Dracula komandadasyny galdyryp otyr. Berdi Popif 6-njy komandadan bir nikma başardy öňünde. Berdi Popif 6-njy komandany öldürmegi başardy. Berdi 5-nji komanda. Popif'in ýokajygy galdy. Sekinci komandamız bilen 23-nji komandamyzdan ýakyn. Komanda 23-nji komanda Graf Wolf bilen ýakyn eli berdi. 23-nji komanda Bro Baha Wolf ýa 8-nji komanda 23-nji komandadan birini öldürdi berdi. 15-nji komanda da ýakynlaşja. Berdi 15-nji komanda. 8-nji komanda ölen ýakyn. Berdi Bro Baha 15-nji komandadan birini öldürýär. Onlar geldiler indi koynumuzda 40 man bayrak vardır ýadyňyzdan çykarmaň. On 15-nji komanda bilen 8-nji komanda berdi ýakyn. 8-nji komandadan 4 adam diri. 15-nji komandadan 3 adam. Görülýän 8-nji komandam 15-nji komandam. Berdi 8-nji komanda. 8-nji komanda 15-nji komanda bir nikma başarýar. On 15-nji komandamyzdan 2 adam aldy. Berdi Graf'a tarap bomba geldi ve Graf'ın canı azalya.
Berde onu verdik komandadan 8. komanda bir nikba başarıyor. İkinci yine miktarlar verdi. Verdik komandadan. Alin yok ucuyordu vallahi. Furkat. Bär 8. komandan yok ucuyordu. Alttır oğlum. Gayet Dotay'dan 1. komandan göre Losya 1. komanda bilen 9. komandamızdan bärde yakınlaşya. Union komandası 9. komanda. Union komandası bilen 1. komanda yakın bärde. Hava yeni açılıyor. Olanlar inni koynumuzda Pabedaran komandamda 40 manat bayrak vardır. Yadınızdan çıkarma. Kanalımıza ağza olup like koymamı yattan çıkarma. Verdi. Union komandasından 2 adam yerde. Verdi Union komandası dostlarını kaldıracak gol ya. 1. komandada Berk yakınlaş otuyor. Union İmparator verdi. 1. komandadan bir nikma başarıyor. Verdi 1. komanda 9. komanda yakınlaş otuyor. Verdi 1. komandadan 9. komanda taraf bomba. Union İmparator verdi. Maksat sana miktar. Verdi. Union komandasından birini öldürüp dururlar. Union охотник. Verdi Union İmparator. Bad boy mikma başarıyor. İmparator verdi. İkincisine mikma başardı. 1. komandadan. Killer verdi Union İmparator yıkıyor. Verdi 9. komanda 1. komandanı öldürmeye başardı. Komandalarımızdan yuvarlıktan zona taraf gayet uğradılar. Zonamızın içinde dine 19. komandamız var.
Bärde mar uşak ucahanam öldürýärler. On 8-nji komanda. On 8-nji komandadan 4 adam 4 hem diri ulan. Inni koynumuz bayrak kılır olanlar yadınızdan çıkarma. Inni koyuna aktivini katlaşın. Go oyun oralın inni koyun. Yedinci komandadan 4 adam bulanam 4 hem diri. Ural Sattar, Parahat, Kinikşer ve Timur. İkinci komanda öyle 16. komanda yakınlığa verdi. Indiki bayraklı oyunumuz olanlar haysi kartı oynalın yazın hani. Haysi kartı oynasak go war. Bayraklı oyunumuzu. Hani öz fikirlerinizi yazın komentarya. Haysi kartı oynasak gazaklı geçer oyunumuz. Verdi ikinci komanda öyle 16. komanda. 16. komandadan 2 adam yerde. Olanlar gidler öz pikirini yazın inni kut. Bayrak oyunumuz. Haydi karta oynasak go var. Haydi karta go var. İran geldi ya. Serdar, Muradif ile Merat Gurvanov. Hani başka ne fikirleriniz var? Komanda söyle oynayacak olunlar. Men Instagram'a yazın yazın. Evet komandası var olunlar. Bad Red Kinik ikinci komandadan. Ve T34 komandası. Ertiren bol yavrularına nesip boza gününe bolar. Loblarımız 20 kutuda başlayar. Berde kapitan. Yerde yatır. Hadır olanlar gör kadar 16. Ne ola? Çıkamanda olanlar. Sanok diyenlere ma verdi. Hani fikirleriniz yazın olanlar geyler. Verdi ikinci komandadan 16. komanda bir yeni öldürme başarılıdır. Komandalarımız yoğuşlukla zona kayıtmalı verdi. 9. komanda 7. komanda son içinden gelip oturuyor.
Komanda var olanlar. 50'den tepede otursun. 50 verdi Union. İmperator. Komandası var olunlar. Karoçi 12. komandadan depoda otursun 12'den birden 12 adınız komandası var olunlar girsin. Onun uşakta komandası yoktur. O girip basıyor. Bunlara dayılık olmazsa men Instagram sayfama yazın. Komandası var olunlar. İran geldiyen olunlara Kenan ne fikirleriniz var? Yazın haydi kartı oyna alayım. Sana ok diyenlerim var. 19. komanda. Verdi Sasnovka'da. On 8. komanda. Verdi 18. komandadan 4 adam. Komanda bağlar 12. komandadan depoda otursun 12. öýcükden. Komandası yoklar, onun şakta oturur. Komandası varlar onu 12'den şakta oturayın oğlunu şey delin diyorlar. 12'den şakta oturun komandası var olanlar. 12. komandadan şakta oturun şakta komandası yoklar. 12'den depede otururlar. Bro sana ok diye ana olunur sana ok mu yaran gelme hani ne fikriniz var yazın. 19 adamımız var 8 komandamız var 18. komanda 16. 2. 7. 11. 20. 19. komandalar var. Verdi. 16. komanda 2. komandadan. 2 adam öldürdüler. Verdi 2. komandadan T-34 Maestran yokucuydu. Vallahi ve onu tarafım Iran. Gu bomba geldi can gu adalı. Verdi. T-34 Maestro. Zonu da galiba ölüyor. Ve verdi 11. komandadan Newscan yokucuydu. Verdi 18. komandadan 4 adam diğeri. Verdi 16. komandanı öldürüyorlar. Max takımı 8 adam öldürttürme dis dostum. Verdi Max takımını mikyalar 18. komanda. İran gel bolun ok diyenlerim var. Sana ok diyorlar. Hani yazın fikirlerinizi yazın. Hay sinememize kentesiz şunun oynarsa olanlar. Bayrak oyunu bu gözüküyor geçten. 3 koş pro oyunu oralım. Yazın ne fikirleriniz var. Sana ok diyenlerim var. İran gel diyenlerim var. Ben 18 komandadan. Bir adam öldürüyorlar. 19. komandadan 2 adam yerde verdi 18. komandadan. Blaze. Dobrona miktar. Verdi. Tamam Beyer. 19. komandadan 18. komanda ayırma başardı. Verdi Yuska. Yuskan yok hocam 11. komandadan Cem 6 adamımız 3 komandamız kaldı.
Karta kiçeran gelaş dosyalar. Yirminci komandadan bir yerde Max takımı diğerini tek 18. komanda 3 sömdiri olan 18. komandadan 3 adam 11. komandadan 1 adam ve 20. komandadan 2 adam var ve berde 5 adam var. 2 komanda ama 18. komanda ile 20. komanda Max takımı berde dostun kalır otur. Verdim Max takımı dostun kalır 18. komandanın 3 adamı 20. komandanın 2 adam. Bayraklı oyunumuza hadi reski başlayalım. Olunu açayım ben Instagram'a da oyun berde komentariyada da yazar. Berde Max takımı 18. komandadan bir nikma başarıyor. Berde Max takımı dostlarım iki alır 18. komanda. Berde 20. komandamız Max takımını öldürüp ikinci lobimizin yengisi olmaya başarıyor. Kutluya solunur gatı go oyun olup beğencif. Bani, tamam bir, don, bots diye. İkinci oyunumuz Max tekeme ve dostu. Üçüncü oyunumuz olsa Aziz ve Yus kalmaya başardık. Kutlayan olanlar bağırınızı. İnni koyunumuz 40 manat bayraklı olanlara it parol komentara yazlar. Şu taydını görüp girip bilersiniz. Dero girelim dero donan başlayalım olanlar.
Olanlar gyzlar, girin başlalyň derewden. Kompýuterden girýän olanlar. Neme görmän kompýuterden girsen, telefon oýnaýan olanlar. Çesni bolan okdiýarlar, şoň üçin gaty görmän aýyrsam, inni koýuna girip bilersiňiz, inni koýunumyzda bu oýnumyz baýrakly bolan soň. Çesni bolan ok kompýuter bilen telefon. Dengelme olanlar şoň üçin. Diňe telefon oýnaýanlar girsin, bu oýnlar häzir aýyrsam gaty görmän olanlar gyzlar. Inni klubymyzda gatnaşyp bilersiňiz, inni klubymyzda. Derewden girelim başlalyň, derewden girelim başlalyň olanlar. Girin olanlar 40 manat tabet alan komandamyza bayrak wadyr 40 manat. Her adama 10 manatdan düşýär. Yetmiş adam ol, olanlar 100 adam bol, olin gyzlar başlalyň derewden soň 70 adam uruz turuň dostoňyza da. Yetmiş sekiz adam olanlar 100 adam bolalyň reski başlalyň. Ondan soň bir lobbymiz bolar, ýadyňyzdan çykarmaň. Ondan soň ýene 20 kotuda başlar, sady lobbylarymyzy onam ýatdan çykarmaň. Her gün 20 kotuda lobbylarymyza başlaýar. Kanala agza bolup like basmagy ýatdan çykarmaň. Jegereňiz we Royal Pass ýeriňiz depede Instagram tagypamyzy görkezlenler, kime gerek bolsa alyp berýän. Şu tag yazıp bilersiňiz. Seyden kadam. Girin oğlanlar. Gyzlar başlalyň.
Yok rubl yok olunlar manat da geçer ya Türkmen numaramız orası oklap ver ya şoňa. BST'lerden salamu aleyküm de. Wa aleyküm salam özüňe de salamu aleyküm dost girdim elme. Kenta paudi yok diýerler. Olanlar ýazyp o Türkçesinden çıkar aýyn diýip ýazýan şoň üçin diýen menem. Bizem size göre hereket etjek bolýas. Şoň üçin başardyňyzdan girmejek bolun şol oýun. Indi koýunlar nesip bolsa, indi koýunumyza girip bersin, indi klublarymyza. Bol o dostum girin derä başlalyň kan garaşdyrmalyň. Girelim derre oynalyň ýene urlabymy zanam oynalyň o zaman buňça ýatalyň onunla birde ertir oýnasy ýene nesip bolsa. Dislike questionda näme kemçilik galdy kommentaria ýazyň bizem düzeldiň. Näme efirde kemçilik galdy ýa bizde günüňize ýaramaýan zatlar bolsa kommentaria ýazyp aýdyp bilersiňiz bizem düzeldir. Düzeldir ýalyk bolsa olanlar gelýär. Seysen ya da adam. Yine 13 tane adam. Yer galı girin 89 adam. Tozen adam olunur 8 tane adam. Yer galı girin başlayın derrodan. Tozenci adam. 4. komandadan Azat 3005. Olanyň öz komandasy bar eken, yer beräýdi aşalary. Efirde bolsa. Efirde bolmasaňam dostum häzir aýryn gaty görmeseň ýa başga komandaya geç, gaýrat et. 4. komandadaky olanyň komandasy bar eken. Hazat 3005 dostum efirde bolanyň 4. komandadaky olanyň öz komandasy bar. Tosen adam olunlar. Girin başla. Çegon 2 minutdan. Girin olunlar. 5 tane adam. Erigaly 5 tane adam. 5 tane adam. Başlalyň. 1 minutdan başlatýan soň girip geçmeden gaty görmäň. Adam aýrly 4. komanda akdy. Sag ol dostum. Like tip arasında ýatlat, oturuver ýatdan çykyp ýoksa goýanlar ser sapar diýip bolýa sag bolasyn. Köp sagja bol menem ýatlat durýan. Kän gaýtalaýan ol zaman gaty görmä. Ýüregiňize düşýän bolmagy mümkin ýöne like diýip.
3 adama yer galdy olan 3 adama. 2 adama yer galdy başlatýan olanlar häzir 2 tane adam ýerse. İnsan kadamız, insan kadamız ve yüz ollu olanlar gizler başya temmeňize udaçy. Yüz ollu olanlara bir munçuk başlatýan, bir munçuk garaşyň. Ya bir munçuk gireýin, başlatdym. Onu näme olanlar gyzlar hemmäňize udaçy oýuny başlatýan. Güýçli bolan komandamyz gazansyn diýär, şo başlaýar olanlar. Gyzlar. Onu näme? Başladyk. 40 manat bayrak oýnumyzda da başlaýar olanlar gyzlar. Hani göreliň. 40 manat bayragymyz eýer aýt komandamyz bolma başary. Samolyotymyza muşdy bäri samolyotymyz. Ясная Поляна, School, Pachink Farm, Shelter, Mansion, Primorsko, Sosnovka'ndan geçikde görülen nirde komandalarımız köp körü nirde go kuşlar olar. Görülen haýsy komandamız ýeňiş kazanma başarar bu oýnumyzda. Ýene bolýar olanlar häzir. Mundan soň bir oýnumyz bolar. Bärde 21-nji, 16-njy, 13-nji, 1-nji, 17-nji komandalarymyz ökdi. 1-nji komandamyzda VIP Türkmen, Şamynar, Mega Türkmen we Recep 7 daglar bar. Bular Lipovka tarap bar otýarlar. 18-nji komanda bilen 20-nji komanda Kamishka barýar. Göreliňan haýsy komandamyz ýeňji bolmagy başarar. Han sizem öz pikirleriňizi ýazyň. Primo efirimizde seretýän olanlar gyzlar haýsy komandamyz birinji orun almagy başarar öýtýäňiz. Birinji komandaňa 13-nji komanda da bar we 17-nji komanda bar. Bärde 3 komandamyz bir-birine ýakyn. Birinji komanda, 13-nji komanda we 17-nji komanda. 17-nji komandadan Ak Muhammed, Zor Panda, Orazik, Sosnovka'da da bärde 13-nji komandadan birini kıptırlar we onam dostlar galdyrdy. 1-nji komandadan bir ýerde. Mundan soň ýene bir lobbymiz bolar. Olanlar soňky lobbymiz. Türkmenistan'daki dostlarımızam Aziya koyaydı paýş etdiler. Indi koýunumuz Aziyada oýnalyň. Bärde 1-nji komandadan Şammy ýerde ýatyr. Bärde 24-nji komanda bilen 11-nji komandalarymyz ýakyn.
Bärde 11-nji komandadan 24-nji komanda bir nikma başarýar. Bärde 19-nji komanda bilen 20-nji komanda. Bir-birine yakın. Han geldi bilen kralçı. Bärde kralçanyň jany az. Kralçy bilen Merdan Kerim Kuykse galyp 19-njy komandadan Faruk bilen kapitan öldüripdirler. Sosnovkada 7-nji komanda. Mundan soňam son klubymyz var. Olanlar ýatdan çykarmaňa kommentariýada bu oýnymyz diňden soň it parolny ýazar soňam. Bärde 7-nji komanda bilen 8-nji komandamyz ýakyn bärde 12-nji komanda. Dokuzuncu komanda bärde 12-nji komandany öldürmegi başardy. Dördüncü komanda öyle 11-nji komandalarymyza ýakyn. Komanda 4 diri bolan SVD komandasy. Bärde 24-nji komandadan 2 adam ölüpdir. Hani beýle komandalarymyzdan görelim 23-nji komanda. Bärde Marusha Gujahan, Gold Boy, Sniper ve takımı Boyesti. Yirmi komandanam göreliň. 20-nji komandadan bir adam alypdyr. Beşinji komandanam göreliň. Bärde komandalarymyz fakat açanyk. Oňa diňiz komandalarymyza bir göz aýlalyň. Beşinji komandamyzdan 4 adam. Bärde 24-nji komanda bilen 6-njy komanda ýakyn. Sekinci komanda yakın 24. komanda öyle. 8. komandadan azadyk ýokka joýdy galypdyr.
Bärdi 24-nji komanda, 8-nji komandadaky az adam öldürmegi başardy. 19-nji komanda bilen 18-nji komandamyzam ýakyn berdi. Haýzy bolan biziňki gata betlädi ýa. Onuň bir oýnaýlyň. Türkmenistanyň ýeren olanlar haýyş edip otyr. Haýzy oýnaýl biz oýnap bilemzok diýip. 19-njy komandadan Kraliçe bilen Merdan Kerimkow. Bärigen bir dropmy düşüp otyr. Dropda näme görelýär? Dropda Dipsy 4x jilet, şlem we rugzak var. Drop tarap T34 komandasy. T34 komandasyndan 3 tane adam var. 2 tane T34 komandasyndan birim Red komandasyndan King var. Warrior bilen kapitan. İkinci komandadan. Drop tarap ýakynlaşýarlar. Drop dediň ikinji komandamyz var. Bärde 23-nji komanda bilen 5-nji komandada ýakynlaşýar. Kanaly agza bolup like koýmagy ýatdan çykarmaň olanlar gyýylar. Bärde 5-nji komandadan 4 adam. Komandalarymyza ýoşluk bilen zonamyza tarap gaýdy uradylar. İkinji komanda bilen 6-njy komanda bärde ýakynrak. 6-njy komandadan 4 adam, tama lider, takama killer, tama lider we 06980 ne. Göreliň onu. Bärde ikinji komandamyzdan hem 3 adam. Bulan ýerine 10-njy komandadan gelip otýar. 10-njy komandadan 4 adam, Pelwan, Rahim, Crazy, Ghost, Saliya diýämi? Ha, Saliya bura. Bärde 17-nji komanda bilen. Bärde 14-nji komanda. 17-nji komandany öldürmegi başardy we 11-nji komandada ýakyn bulara. Bärde Bärde 14-nji komanda 11-nji komandany öldürmegi başarýar. 14-nji komandadan 3 dostlar ýerde. We dostlaryň galyryp otyr bärde 14-nji komanda.
Sağ ol dostum. Şerzat Yusupov. Emmen gorkoçok bolýan dostum menem yetişdigimden. Yani esasy uruşlaryň bolýan ýa atışan ýerlerini görsek gowda. Şoň üçin hemme komandany gorkoz betişen mok. Esasy uruşanlar, atışanlar gorkotýan. Bäde ikinji komanda, 18-nji komanda. Alfa Murik, Alfa Meredov, Alfa Saparov we Cengiz Khan. Ana bulan baryna göz aýlalyň. Bärdi 24-nji komandadan Perhadyň ekojözi gol oýununa. 6-njy komanda bilen 7-nji komandamyz bar. Bärdi birinji komandamyza ýakyn. Gurol ýeňen 40 man bayrağymyz haýsy komandamyz almagy başarar. Balya dost yetişdigimden gorkoçok bolýan menem şu esas uruş bolýan ýerlerini ýakyn komandalar gorkotýan esasy. Bäde 7-nji komandamyz dep galylar gol oýlaryny 1-nji komandadan bar. 1-nji komandadan Perhad 24-nji komandadan. Perhad ýokojözi 1-nji komandadan Mega Türkmeniň ýokojözi. Bäler 7-nji komanda bilen 6-njy komandamyz. Bäde Perhadam görýärler. Altıncı komandadan 2 adam yerde. Yedinci komanda bäde 6-njy komandanın üstüne baryp otýar. 6-njy komandadan birini öldürmek başardylar, ikincini hem öldürdüler. Şöhrat Şariýew 20-nji komandany orkotdy. Häzir dostum, häzir görür. Bärde tama lider. Tama lider otaydan gaýtdy maşyna minip. Olanar gillar kanalymyza agza bolmagy ýatdan çykarma. Kırk adamymyz 14 komandamyz galdy. Komandalarymyza müýeşlik bilen zona girýärler. Bärik dropmyz düşüp otyr, dropmyz görelýär. Bärik drop çağırpdyrlar. 20-nji komanda. Dropda MK14 bilen M249 var. Bärde 7-nji komanda.
Berdi 19. komanda 20. komanda tarap yakınlaşar. Kral Çevlen Merdan Kerim Ku. Berdi kraliçen 2 alır. Ve berdi 23. komanda 19. komandana öldürme başarıyor. Berdi 14. komanda 5. komanda yakınlaya. Berdi 5. komandadan bir nikba başardı. 14. komanda ve 14. komanda berdi 5. komandanı öldürme başardı. Başka zonamız. Zonamızın içinde 20. 25. 24. 14. komandalarımız zonanın içinde 2. komandamızda. Zona taraf bar otur verdi 2. komandamızdan 3 adam alıptır. İkinci komandamızdan zona giriyor. Berdi 10. komandamız ile 7. komandamız yakın. Komandamız zonanın taşını hala verdi. Görülün zondan çıkabilecek mi? 7. komandamız zonan alır sağladı. Yedinci komandamıza maşina minyalar verdi. Yedinci komandamız ona taraf kayıttı. 10. komandamıza maşinlarda minyalar vardı ona taraf yürüdüler 10. komandamıza. Berdi 20. komanda ölen 7. komanda yakınlaya 20. komandadan 2 adam mekan ölen. Perha adınım yok ucuydu 24. komandadan. Yirminci komandamız 10. komandamız ona giripler mi görülün? 20. komandadan Maruşa Huzak'ın sniper. Yönlerine 7. komanda. Yedinci komandadan 4 adam. Yedinci komandamız zona girmeye başardı verdi. 20. komandalarımız zonanın içinde. Komanda ölen 23. komandamız yakınlaya. Nerede? 24. komandamızdan 1 adam, 23. komandamızdan 4 adam. 7. komandamızdan yakın bunları. 7. komandamızdan onun 2. komanda da var. Ben 7. komanda 2. komandanı görüyor.
Böyle komandasından birini yıkma başardılar. Berdi 7. komanda. Berdi 2. komanda öyle 7. komanda. Komandadan yeni bir yıkma başlar ya 7. komanda. Berdi 7. komanda maşinlerine minyalar. Yok zona kaydın oğlanlar. 7. komanda zona taraf kayıttı. Berdi 23. komanda öyle 20. komanda yapacak. Berdi 10. komandamız 14. komandamız. 14. komandadan 3 adam 10. komandadan. Berdi 14. komanda 10. komandana öldürmeye başarıyor. Yirmi komandadan Berdi 2 tane yerde maruz alacağını öldürttüler. Berdi han geldi ulan. Max takama. Yerde yatır Böyle 23. komanda mı 20. komanda mı? 7. komanda da bunlara taraf yakınlaşıyor. Haydi komandalar koşulu oynaya dostum. Haydi Berdi. Haydi komandalarımız koşulu oynaya. Yedinci komanda da Berk yakınlaşıyor. 23. komanda öyle 20. komanda taraf. Berdi 20. komanda öyle 7. komandamız kaldı 23. komandadan bir adam. Ve Berdi 7. komandamız 23. komandanı öldürmeye başarıyor. Cem 10 adamımız ve 4 komandamız kaldı 14. 25. 7. ve 20. komandalarımız kaldı. 7. komandamızdan 4 adam diğeri. 7. komandanın 14. komanda var. Berdi yap haydi komandalar koşul oynaya. Mena koşul oynak böyle komanda görmedim dostum. Berdi 20. komandamız. Komandadan 2 adam yerde Toma Doktor öldürttüler Berdi 14. komandadan 3 adam. Berdi Ural Sattarfıngım can az komandasından yok ucuyordu.
Verdi 7. komandadan 4 adam, 14. komandadan 3 adam. Bitirdi ya olanlar koşulup oynaman. Öyle tanışlarınızı görseniz durup gepleşip dersiniz yarın kaydın koşulup oynaman olanlar. Verdi 7. komanda 14. komandana öldürme başarıyor. 2 komandamız al 7. komanda ölen 21. komandamız 7. komandadan 4 adam 21. komandadan 3 adam görülün. Haydi komandamız bayramımız başarır bu oyun. 21. komandamız zona tarıp yakınlaşıyor. Haydi komandamız alma başarır görülün. Verdi 21. komandadan bir nikki alır. Komandadan bir nikki 20. komanda ve verdi 7. komandamız 40 manat bayramımız utma başarıyor. Bayrak utan olanlar bana Instagram'dan yazıp bilirsiniz. Don Bot, Tama Beer, Bunny Baby Tuch. Utla yaz olanlar gatı go oyun ol. 2. oyunumda Tama Doktor, Ural Sattar, Mara Pozitivik ve Kerk Pub alma başarıyor. 3. oyunumuz oldu. GB Topar alma başarıyor. Utla yaz olanlar. Bundan sağ olun köpek go oyun ol. Hadi indik lobby'miz açar. Komentar edin. İt parol yazılar. Ve Instagram sayfamızda it parol görüp bilirsiniz. Ertiremeyene go gıdıklı oyunumuz olar yattan çıkarman olunlar. Ertirde bunun hatavına geçtik ama şu 22-30'da lobbylarımız başlar yine de yattan çıkarman. Ve son lobby'mizde de başlayat olunlar. Son lobby'mizde oynayalım, son yatalım.
Olanlar girin derre oynalın son koynumuzda yatalın on son yine 20:30'da başlar nasip bolsa. Girin olanlar 50 adamım olsa başlayalım. Oynalın reski yatalın. Bunu kanalımıza agzawal dostlarınız bilen paylaşsanız bizim ören şahat dolardı. Kanşuun 200 patpisçe yetelin da olanlar gıylar. Gayrat edin öz dostlarınız bilen paylaşın. Benim görmedim olanlar koşulu oynap börün komandana. Altıncı komanda geçmeyin de diye. Resk girin onun altıncı komanda geçmeyin kalır. 39 adam olu olanlar 50 adam olsun başlatacak. 35'te başlayar. 35'te başlatıyor olanlar yıllar girin. 35'te başlatacak. Kime UC ve Royal Pass gerek kolda olanlar dostluğunuzu fokus etmek isteseniz ya özünüz almak isteseniz bana yazıp bilersiniz. Men alıp berýän. Instagram sayfama yazıp bilersiniz. Instagram sayfam depede Gorkolanlar Gaming Türkmen sayfasy. Yine 5 minutdan başlayat olanlar gizar girin 5 minutdan başlayalım yine köpeklenmeyin. Dört adam. 4 vaktimiz var. Olanlar gıylar girin başlayalım. Kini kan bloin oynalın o zaman squad son oynar. Olanlar kini gir bloin oynalın squad son oynap bilet. Hani Kayras edin olanlar girin başlayalım. Kenrak var oynalın da oynandı doğru. 50 adamlar olalım. Ava lobby'dan son oynar squad'am. Bloin lobby oynalın ana olanlar yedar girelim. 2 minuttan başlatsa olanlar, 2 minuttan gıylar olanlar, 2 minuttan başlatsa oyunu. İlla adam olalım başlatacak olanlar yıllar 50 adam olsak başlatacak.
50 adam alsak başlayar, olanlar yıllar 50 adam olanır. Başlayar. Üç adam mal, 3 adam. Olanlar 3 adam, yıllar girse başlayar. Başlayalım. 50 adam olsa başlatacak. Burmut'tan başlatacak. Burmut'tan başlayar. Bir geçin son. Hiç benim dikkatlerim ağırlar uydular. Başlatacak. Burmut'tan. Başlattım olanlar, başlattım yıllar. İkinci komandada Galandar, Palta men bot diye men öldürmeysinler diye payişe de oturuyor herler. Nara olhanlar gizler eşitten olsan şunu öldürmen. Galandar, Palta. Şu bot musun olhanlar gizler öldürmen şunu. Onu ne başladık hemen Ludaçi. Oyunun sonuna alıp korasın mı hemen öldürmeysinler diyorum. Onu ne olunur gider başlayat hemen da udaçı. Pulu koysa var derre uyza adam bol ya sen pulu koymasa oynan da olunur gider. Aktivce katlaşalım da aktivce katlaşsanız bunu pullu bayrakla oynanmaz olup durur. Samolyodumuz uçtu verdi. Samolyodumuz Multipower, Multifarm, Navorapnoy, Sosnovka, Pachinki, Kvarvo, Primorsk, Gigan'ın geçikler. Sağ olun şu oyunun atlaşı oturan onunla. Bari yine de köp sağ olsun Maytcan. 50 adam olmasa. Pul olmasa da katlaşıp oynayalar köp sağ olun. Galandar, Palta, ben bot diyen hostumadan böktü verdi. Multipower'da 12. komanda. İkinci komandadan Davut, 12. komandadan 4 adam. Ferhat, Dracula, Kirwan, Duran. Dağlar verdi multipower'e okutturlar. Sosnovka 2 komandamız var otur. 5. komanda öyle. 4. komanda Sosnovka'da. Tama lider bilen. Joker. 4. komandadan Baltazar. Tama killer, Tama lider ve 06 980 Sosnovka'da. 8. 1. 24. ve 6. komandalarımız. 4 komandamız Sosnovka'da.
Bärde T-34 komandamız var, Red komandamız. Köp sağ bolsun aýtýas, hemme lobalarymda da aktiw ýagdaýda gatnaşdylar. Sekizinci komanda. 3 adam merde we Ares. Leon idas berde komandaşynam galýar. 9-njy komandada ýakyn bärik. Komandadan Keşan ýokajady, o 6-njy komanda bärde Keşany öldürmegi başarýar. Dokuzuncu komanda Tama Şakal, Ataman, Mega Türkmen, Leon. Bärde 8-nji komandada ýakyn 9-njy komandamyz. 6-njy komandada bärde gol öýleşýär bärik. 6-njy komandadan Baby Touch. Baby Touch'un ýokajady. Multipower 2 san drop çağırtdırlar. Bärde 1-nji komanda 8-nji komandany öldürmegi başarýar. Bärde 6-njy komandadan Baby Touch'un ýokajady we 9-njy komanda 6-njy komandanyň üstüne gelip otýar. Bärde Baby Touch 9-njy komandadan birini öldürmegi başarýar. Baby Touch ikinji adamy Mikkaro ikinji adamy öldürmegi başarýar 9-njy komandadan. Bärde Baby Touch'un 9-njy komanda öldürmegi başarýar. Malades Baby Touch ören go oyun workout totaýda 9-njy komandadan ýokajy özüne garamazdan 2 adam aýyrmagy başardy. 1-nji komandamyz bilen 9-njy komandamyzdan ýakynrak. Başga multipower 5-nji komandamyzdan ýakynlaşýar. İkinci komandanın korkudaydı hadi ya. Nedir? İkinci komanda. Verdi, multiple verdi. 12. komanda öyle 17. komanda yakın. Verdi 12. komandanın üstüne. 17. komanda geliyor. Goal plan gibi simple. İkinci komandanın 2 adam, 12. komandada 4 adam. Verdi Perhat'ta MK14 var. Duran'la AUK, AVM. Kervan'da da AUK var.
Berdi 14. komanda. Otuz altı adamı 14 komandamız kaldı. On yedinci komandamız Berden gitti. On birinci komandadan takımı Novel 55 Bena 2001 takımı Şeripov Bulan yakın 3. komandadan bir adam var. Sosnovko'da. Beşinci komanda bilen birinci komanda. Verdi birinci komandadan T-34 komandadan 3 adam yerde. 4. komandada belki yakınlayar. Bu verdi birinci komandadan bir adam mal red Kingen berden maşinal uzaklaştı. 4. komandadan 4 adam. Bu 5. komandada belki yakın. Beşinci komanda ölen 4. komanda. Komanda 5. komandanın üstüne gelip oturuyor. Verdi 4. komanda ölen 5. komanda. Verdi komandalarımız ona taraf yakınlaş uğradılar. Verdi 11. komandamız öyle 3. komanda yakın. 3. komandadan T-34 varıyor. Yokucu ödü alıptırmın komandadaşlara ölüptür. Verdi T-34 varıyor takımın ulaş 55 taraf bomba atıyor. Verdi 3. komandadan bir adam 11. komandadan. 3 adam pena 2000 bira öldürüp durlar. Görelim. T-34 komandasını varıyor 11. komandan öldürüp bilerim verdi gözlüğüne karamazdan.
Berde bomba gelir. Yok, bomba değil. Siz unutturlar. Berde takımın olacak 55. Yıkma başar yartaya 34 varıyor. Berde takımın olacak 55. T34 varıyor, öldürme başarıyor. Yok öyle. 11. komandadan 2 adam ayırma başardı. Bana değil. Berde 11. komanda 3. komanda T34 komanda ayırma başardılar. Berde 9. komanda ölen 4. komanda yakın 9. komandadan 2 adam. Dördüncü komandadan 4 adam. Tama lider, Takama, Killer, Baltazar. 9. komandan göre lost ya, göre lost. Gurumu yok. 9. komanda yine dostum. 2 adam var 9. komandadan. Bu 5. komanda da verik yakınlaş ya. Beşinci komandadan 2 adam. Tama lider olan Joker. Birinci komanda, 5. komanda, 4. ve 9. komandalarımız ağrılar yakın rak. Verdi 4. komanda 9. komandanı öldürme başardı. Verdi 11. komanda ona 4. komanda. İzlerine 5. komanda. Komandalarımız yoğuştukları zona yakınlaşacağız. Berde 12. komanda 17. o 2. komandalarımızın yakın. İkinci komandadan Davut 1999 doğru etken bu la. 17. komanda. On 17. komanda 12. komandanın üstüne geldi yıllarından. Red komanda 17. komanda yakın.
komandan görküz diye. Boğazın görküz yani ikinci komandan ana bir ara donp dur. Kalındar paltı dostumuzun doğanan içinin ta yok ucuğu. Berdi 12. komandam 17. komandam öldürmeyi başardı. Berdi Davut dostumuzun donk kalıptır. Komandalarımızı yoğuşluktan zona tarafı bir vuradılar. Kalındar palta dostumuz beni öldürmeyin deyip hayiş et öldürme olun şunu. Täze başlapdyr. Onuncu komandamız, 7. komandamız zona tarafı kayıttılar. 20. komandana moralin. 20. komandana levap tamam yokucuğu. 11. komanda ile 7. komanda yakın verdi. O 7. komanda verdi. 11. komandana öldürmeyi başardı. Virus Alibek Narmet ve Devlet Dağlar. Berdi 5. komandamızdan zona taraf gayet 2. komandamız. Donp üretken tamam. Berdi Kalındar dostumuzu. 20. komanda yakınlaya. Levap tamam Berdi Kalındar yakın. Öldür Kalındar şunu vur. Hani vur öyle. Birim kadam 18 komandamız varlı. Berdi levap tamam. Kalındar ulan yakın. Her komandada burada 20. komanda var. 2. komandada. Sen ya tira bulan ya tira turun oğlum raksın turun. At. Ya tamam Berdi Kalındar paltanı öldürme başar ya. Dördüncü, 5. komandalarımızdan zona ayırdı. On ikinci komanda, 7. komanda. 10. komanda da yakın. Verdi 12. komandadanım 4 adam 10. komandadanım 4 7. komandadanım 4 adam görelim hani haydi komandamız verdi. Bu oyundan çıkma başarır. Verdi Perhat 10 komandadan imki 14 ile bir nikma başarır.
Berdi pelwanım kaldırıp oturlar. Olun like koyup kanalımıza abone olmamı yaptınız. Komanda da berk yakınlaştı. Birinci komandamızdan yakın. Komandalarımız küps berdi yakın görülen aynı komandamız bulan birinciliği alma başarır. Berdi komandlar 10 komandadan rahim itme başarıyar. Berdi tam liderim itke pelwan. Dördüncü komandamızdan yakınlayar. Zonamızdan go güçelli olanlar birler. Görülüyor hani. Evet, komandamız birincilik almalı, o başarılı. Günde saat 20 kotuda Lobron'umuz başlayanlar olanlar birler yadınızdan çıkarman. İtlu parol Instagram takipamızda ve berdi efirde komentariyada belirleniler. Instagram sayfamızdan yok orada görüyorlar. Instagram sayfamızda daha olma yapın çıkarman. Berdi 7. komanda 4. komandadan. Yedinci komanda berdi, 4. komandanı öldürmeyi başardı. 10 yaş adamımız o 7 komandamız kaldı. Berdi 12. komanda öyle 10. komanda. İkinci komandamız onu 4. komandadan tam lider. Berdi 12. komandamız öldürmeyi başarıyor. Berdi 10. komandamızdan maşina minni. 10. komandamızdan 3 adam alıptır. 6 komandamız 14 adamımız kaldı. Onamızın içinde 10. komanda var. Tek 25. komanda ölen 5. komandamızdan yakın. Komandadan Joker'in yok ucu vardır. 20. komandadan Leva tamam yok ucu 10. komandadan 3 adam. 7. komandadan 4 adam. 12. komandadan 4 adam. Berdi 7. komanda 12. 10. komandalar yatır ve yakın berdi 12. komandanı öldürme başarıyorlar. Golden Show yeni lobby volyam diye yoktu bu unikçi lobbylarımız bollu iner saat 20 kotuda yeni taze lobbylarımız başlar. Berdi levap tamamını öldürme başarıyor. Red King. Red King'in 1. komandadan yok ucuydu yakınına 7. komandadan 4 adam.
10. komandadan 3, 7. komandadan 4 ve 1. komandamızdan bir adam. May koptun mu sen niye? Hava may koptun. On komanda. Verdi 10. komanda 3 adam, 7. komandadan 4 adam. Görülen hayır komandamız yenici olma başarı bu oyun virüs. Komandadan virüs verdi, bir nikba başarıyor. Verdi. Rahimam 7. komandadan bir nikya. Rahim zonan taşında gali öldü verdi. Evet, kinik verdi. 7. komandadan bir nikba başarıyor. Ve 7. komandamız verdi. Red King'im öldürüyor ve 7. komandamız bu oyunum yenici olma başarıyor. Narmet virüs Devlet Alibek Dağlar Cemi 14 kilo alıptırlar mala. Diz olanlar ikinci onumuz T-34 Maestro T-34 Kapitan ve Red King